Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sany video aragatnaşy arkaly nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisi milli ykdysadyýetimiň pudoklaryny şuýlyň 5 aýyny alınıp barlan işleriň netijelerini, şeýle-de birnäçe retminamalaryň taslymalaryny we döwlet turmuşynyň käbir beýleki meselelerini araly. Hormatly prezidentime de ýurdumyzyň hökümet binasyna gelip, bu ýerde sanly video aragatnaşy arkaly Ministrler Kabinetiniň mejlisini geçirdi. Hormatly Minister Kabinetiniň agzalary biz şu sizler Minister Kabinetiniň video aragatnaşy arkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlisde ykdysadyýetimiň pudoklaryny şu 5 aýyndan baran işleriň netijelerini tererdet, şeýlem resminamalaryň taýýarlanan taslamalaryna başga da käbir emeselere garar. Hormatly prezidentime de sanly video aragatnaşy arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Müşşikowa söz berdi. Vice-premier milli ykdysadyýetimiň ösüşiniň netijeleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiň ýol başlygyna üstünlikli amal aşyrylýan toplumlaryň çäherleriniň netijesinde garalýan nöwürde ähli pudoklarda durnukly ösüş üçin edildi. Şuýlyň 5 aýynyň netijeleri boýunça jemi içerki önüm ösüşi 6,10 kötermeden boldy. 2019-njy ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilenne önüm öndürülüşi 4,17 köterme golandy. Vice-premier böýle karittoran şonuň muktary barada hatabat berip, geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilenne bir görkezjiginiň 19,16 köterim artanyny aýtdy. 5 aýda döwlet büdjetiniň girdeji bölegi 100,13 köterim, çykdaji bölegi bolsa 94,11 köterim derejesinde ýerine getirildi. Geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilenne ortaça aýlyk wekmet haky 10,5 köterim artdy. Wekmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we talip haklary dowlat meçlerine hemde öz wagtynda maliýeleşdirildi. Rejilen görmüşdäki o milli maksatnamasynda kefiýetlenen işleriň çäklerini ýylyň başyndan bäri durmuş maksatly deskalaryň, ýaşaýyş çaýlarynyň, çeýlegem inženerçilik urganlarynyň guruluşlary alınıp barly. Vice-premier Neftga toplumynyň idaralarynyň işini kämilleşdirmek boýunça geçirilen seljermeleriň netijeleri barada hem hatabat berip, hormatly prezidentimiň garamagyna degişli teklipler hödürledi. Hormatly prezidentime de şol bir wagtyň özünde Merkezi Bankyň başlygy Ana Durduýewi göni video aragatnaşyga çagyrdy. Merkezi Bankyň ýol başdy, ýurdumyzyň banklary tarapyndan alınıp bolýan işler hem de olaryň işini kämilleşdirmek, ýerine ýetirilýän hyzmatlaryň gerimlik ýeňeltmek boýunça görülýän anyk çäreler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabatlar dinläp, toplumyň öňünde durýan ilkinji nowatdaky wezipeleri çekmek bilen vice-premier gözlenip şeýle diýdi. Müşşikow, dünýä ykdysadyýetinde emelegilen bir yaramaz ýagdaýlar sebäpli umuman ýurdumyzyň ykdysady görkezler hem pezelýär. Şoňra da Minister Kabinetiniň başlygynyň beýleki ornmasarlar bilen bilelikde 2020-2021 ýyllar üçin maksatnamany işläp taýýarlama girişmeli. Bir maksatnamada esasy wezipe çok günlük ýagdaýyndan hem depkinli çykmagy hem de çok günlükden odalyky görkezler hem gazanmagyny üpşün etmekden ibaratdyr. Maksatnama Minister Kabinetiniň mejlisinde seretmeli hem bu maksatnamada belirlenen çärelerde ykdysadyýetimiň dörlük pudoklaryny düýüpleme maýa oýunlaryny goýmak hem de eksporty gollamak gözüňde tutulmalylar. Şoňla birlikde häzirki döwürde saglyk uğraşan ýylaty durmuşlardan gorumak, ulgamyna maýa oýmak biziň ileri hem tutýan ogurumyz bolmalylar. Şeýle bar bolan mümkinçilikler peýdalanyp ýurdumyzy ösürmän oza kabul eden döwlet maksatnamalaryny ýerine ýetirilmegini üpşün etmeli. Daşa ýurtlardan getirilýän harypdan orunny tutýan ölümçiliklerini döretmek, öz haryplarymyzyň beýleki döwletlere ýeberilen meşgullerini artdyrmak goýunça belirlenen meýilnamalary ýerine ýetirmek üçin netijeli çäreler görmeli. Sanly ulgamy geçmeň çäklerini maliýe bank ulgamynyň idarasynyň hem işini düýpli seljermeli. Men belli kesişmeyeli. Döwlet eýçiligindäki karhanalary we medeniýethalary hususlaşdyrmagy şartlandyryp paýdalar jemgyýetini öwürmeli. Zähmet haklaryny tölemekde
bökdünçlükden yüze çıkan ýagdaýdan bir bölekçilikdi taklamaly. Näse bir mesele seljerinde değişi çäreleri görüm. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Meriýedowa söz berdi. Vice-premier gözüçüge diýen gollaryny Neft-Gaz senatyny 2030-njy ýyla çenni döwürde ösdürmegiň maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini, şu ýylyň 5 aýyna geçirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne neftin we gaz kondensatynyň çykaryşynyň meýilnamasynyň 108,10 göterim, tebiği we urduş gazynyň çykaryşynyň meýilnamasynyň 100,14 göterim, nefti gaýtan işlemegiň meýilnamasynyň 102,5 göterim, benzin öňümçüliginiň meýilnamasynyň 109,10 göterim, dizel enerjiniň öňümçüliginiň meýilnamasynyň 103,16 göterim ýerine getirilen gaýdyldy. Tuğuklandıran gazyň öňümçüliginiň ötüş tepkini 118 götermeden boldy. Maý goýumlaryny özleşdirmek boýunça meýilnama 120,5 göterim bir zaýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Neft-Gaz toplamynyň kärhanlarynyň durnukly işini öpüşün etmek, olaryň serişdirer binýadyny hemde eksport mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak, bir ulgamda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça vice-premiere anyk taşyklar berdi. Soňra hormat prezidentime şeýle diýdi. Meriýedow Newton we gazyň çykarýan hemde gaýtadan işleýän meşgullerini artdyrmaly, bazı gatnaşyklary laýyklykda toplumyň dolandyrşylan öňümçilik müdürlikleriň hem guruluş düzümlerini kämilleşdirmeli. Şeýle meýleşdirilen ýeri taslamalaryň guruluşyny diňe hem maýa goýumlaryny çekmeň mazagyny amala aşyrmaly. Muň üçin çykdyjylary öňüriljek hem öňürilen hem hazaplaşmaly. Häzirki döwürde halkara bazarlaryna newtin we newt önümleriň bahasy hasam pese düşdi. Şoňra da bir önümleri daşarky bazarlarda ýerlemeň hem strategiýasyny ketgitmeli. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew gözüçüge diýen puwdoklaryny şu ýylyň 5 aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemleri hemde wilayatlerde alınıp barlayan möhümleriň obagçylyk işleriniň barşy barada hatabat berdi. O wetenaga toplum boýunça öňümçüň umumy meselelerini ötüşi 117,14 götermeden boldy. Şunda bir görkeji obagçylyk we daşky şowgarmak ministrligi boýunça 118,12 göterme, tuğaçylyk baradaky döwlet komiteti boýunça 110,10 göterme, hemde Türkmenatlary döwlet birleşigi boýunça 103,18 göterme ýeterli. Maý goýum terişlerini özleşdirmek meýilnamasy 137,19 göterim bir zaýdyldy. 5-nji iýunda Ahal, Lewap we Mar vilayatlaryna gallar ogna badyrga berildi. Balkan we Daşoğuz vilayatlaryna bolsa büýçäre 12-nji iýunda girişmek üçin häzirki wagtda taýýarlyk işleri alınıp barlýar. Vice-premier hormat prezidentimiň garamagyna obagçylyk ekinler üçin himiki terişleri tasyr almak hakyna kararyň taslamasyny ödürledi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, degişli karara gol çekmek bilen onu elektron resminame duran şarkary vice-premieri iýerdi. Hemde bu gurda degişli tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentime şeýle diýdi. Orada gelir. Indi galle orağında da hem köpçülükten girişildi. Orak mevsumunu gıyıs hem ökletten yitkisiz geçirmeli. Meydanlarda teknikalarının büyüktünüşü işledilmegini öpüşün etmeli hem de kârensizler olan vaktini hem hazaplaşıkları geçirmeli. Muň üçin o toplumun yollaşylan bilelikde etraflarda köprak bolmaly, yerlerde daýhan birleşiklerin hem nähili işleýäniň hem görmeli hem de galla oraň hem anyp barşylan hem tanışmaly. Daýhan birleşiklerine zeroglan hem kömegi bermeli. Soňra hormat prezidentime de göni video aragatnaşykda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Üwedowa söz berdi. Vice-premier gözüçüge diýen gowamyna geçen 5 aýyň dowamyna alınıp barlan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Şu ýylyň ýanwar maý aýlary aralygynda Ulug we Kommunikasiýa toplum tarapyndan meýilnama 102,11 göterim ýerine getirilip 102,18 göterim ödüş kazandy. Hatabat döwründe Türkmen Awtologlar Agentligi tarapyndan ýerine getirilen hyzmatlaryň ötüşi 101,14 götermeden boldy. Türkmen Demir Ýollary Agentligi tarapyndan ýerine getirilen hyzmatlaryň ötüşi 118,14 götermeden boldy. Türkmen Howa Ýollary Agentligi boýunça da degişli işler ýerine getirildi. Türkmen Deňiz Derýa Ýollary Agentligi tarapyndan geçen 5 aýyň dowamyna ýerine getirilen işleriň ötüşi 132,5 götermeden boldy. Avtomobil, demir ýol, howa hemde deňiz ulaglary arkaly ýük taşamakda meýilnama 101,18 göterim, ýük dolanşygyna 102,19 göterim, ýolagçy gatnatmakda 100,16 göterim ýerine getirildi.
Türkmen Aragatnaşyk Agentligi boýunça 109,5 göterim ösüş gadanly. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, vice-premier ýüzlenip şeýle diýdi. Evet, fiyadırki döwürde iqtisadiýetimiň beýleki esasy pudoklary ýaly ulaq pudok hem dünýäde koronavirus epidemiýasy hem de mezur hem şäklendirmeli sebäpli kyn ýagdaýy başdan geçirýärler. Ýöneköy hem bolmadyk şeýle şertlerde bizim ulaq kampaniýalarymyz bökdünsiz işlemegi dowam edýär, gatda olaryň aktywarly bolmagyny hem gazanýar. Häzirki döwürde koronavirus bilen bagly ýagdaý tamamlanýança bu hem kampaniýalaryň mali ýagdaýyny durmukly saklamak hem de ünlükli maliýeleşdirmek üçin etmek ol esasy wazipedir. Zähmet haklaryny tölemek we mali borçlanmalaryny ýerine ýetirmek üçin hem bu kampaniýalaryň serişler hem bolar ýaly olary gollamaly. Hem bu ýagdaýlary esasy sezjeriň hem zerur hem çäreleri görün. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew güdüwçi diýen pudoklaryna şu ýylyň 5 aýyna alınıp balan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwründe toplum tarapyndan öndürilen ölümleriň ösüşiniň 119,17 göterme deň bolup, belirlenen meýilnamanyň 113,14 göterim ýerine getirileni gaýdyldy. Guruluşyk we Binagarlyk Ministrligi boýunça geçen 5 aýyň jemleri boýunça ösüş 107,13 göterme barabar bolup, meýilnama 107,11 göterim ýerine getirildi. Hatabat döwründe Senagat we Guruluşyk Önümçigi Ministrligi tarapyndan öndürilen ölümleriň we ýerine getirilen işleriň ösüşi 107,14 göterme deň bolup, meýilnama 106 göterim berzaýdyldy. Geçen 5 aýyň dowamyna Energetika Ministrligi boýunça öndürilen ölümleriň ýerine getirilen işleriň hemde hyzmatlaryň umumy ösüşi 120,19 göterme deň boldy. Şonda meýilnama 115,18 göterim berzaýdyldy. Türkmen Keyme Döwlet Kanseriniň tarapyndan hatabat döwründe 151,16 göterim ösüş gadanlyp, meýilnama 124,14 göterim berzaýdyldy. Şeýle hem hatabat döwründe Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça ýerine getirilen işler we hyzmatlar 102,16 göterme deň bolup, meýilnama 108,11 göterim ýerine getirildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp şeýle diýdi. Durduliýew, siz garamagdaky karhanalaryň ýagdaýyny baglamak goýunça alyp baran işleriňi şartlandyryň. Bir karhanalary esasy döwrüp ýagdaýa ýetirmek ýa-da huzurlaşdyrmak baradaky teklifinizi berin. Täze iş orunlaryny öwretmek, sağlam bolmagy hem geçmek hem de guruluşyk materiallaryny öwrenmek üstünde köp işlemeli. Telekeçilerle işlep ýokary öňüzlükli imtiýaz enzamlar we innovatsion tehnologiýalar üpçüleden hem kârhanalary döretmeli. Şeýlem elektrik, energetika boýunça içeriki we halkara taslamaların amalayım aşırısına aýratyn üns bermeli. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Glejew güdüwçi diýen düzümlerini şu ýylyň ýanwar-maý aýlary aralygyna ýerine getirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Tewda we daşary iqtisad aratnaşyklary Ministrligi boýunça harit toranşonyň umumy ösüşiniň ösüşi geçenliň degişli döwrülen deňişdirlerine 23,16 göterme deň boldy. Şunda beýlek satu harit toranşonyň ösüşi 19,13 göterim, lomay harit toranşonyň ösüşi 27 göterme artdy. Dokmen Senagat Ministrliginiň kärhanalarynyň öndüren ölümleriniň ösüşi 2,13 göterim ýokarlandy. Türkmen Hally Döwlet Birleşigi boýunça ölümçiň umumy ösüşi 18,18 göterme artdy. Döwlet Taryh Mal Birjasi tarapyndan geçen 5 aýyň dowamyna Tewda gelişikleriniň 104-si geçirildi. 11.201 şertnama baglaşyldy. Tewda we Senagat idarasy tarapyndan ýerine getirilen hyzmatlaryň göçeri 54 göterme artdy. Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesi boýunça hatabat döwründe Senagat ölümçiginiň göçeri 13,11 göterim, owagyjylyk we adyk ölümleriň göçeri 32 göterim ýokarlandy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, vice-premier ýüzlenip şeýle diýdi. Glejew, halkyň esasy sarp edýän haritlaryň öňürsini artdyrmak boýunça işi dowam etmeli. Men hem odol tawşyk berişim ýaly telekeçilik pudogyny ösürmek, howslandyrmak maksady bilen iqtisadiýatyň hususy pudogyna döwlet gollaryny bermek boýunça nowatdaky çäreler taýýarlamaly. Keçen orta telekeçiler adam aýratyn siýasatçylyk işle mesul bolan kärhanlara mali hem de maddi tehnik tarapdan kömek bermeli.
Söylem o bozuluk önümlerini önermek, gök ve mibu önümlerini taklamak niyetlenen fenaat tavuzlarını kurmak için hututu o bozuluk firmalarını işçileştirmeli. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdiýewa hormat prezidentime gözüçi diýen wamna şuýlyň 5 aýyna alınıp baran işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Vice-premier hatabat döwründe dürli meden çäreleriň, sergileriň, duşuklaryň, dürüjük beýaslyşyklarynyň, wagt netihat çäreleriň aýdym taýyl davrlaryň geçirilip, Türkmenistana medeniyet lugamy ösdürmegiň 2019-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasynda güýdüňi tutulan çäreleri durmuşa geçirmek boýunça degişli işleriň alınıp barlandygyny aýtdy. Şeýlekem hatabat döwründe medeniyet lugamy degişli ministerlik we puwdoklyň dolanyş idaralary tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň netijeleri beýan edildi. Hormat prezidentime şeýle diýdi. Abdiýewa, sizin gödüwçilik edýän köpçüliklerin hawara isteleri, aýratyn tele radiolarynda gowşak işler, kağıda neşer edilen gazet hem jurnallar, elektron servislerem geçirmek işine bundan beýlek hem çartlandyrmaly. Muň üçin hünärmenleri taýýarlap, redaksiýanyň işgärlerini jemlemeli. Şeýle hem hawara servislerine sany muhtaçyň mühim meselelerini beýan etmek hem dowam etmeli. Tomuk dinzalş mevhulanmalykda ýaşaw üçin gyzykly hem gepleşikleri köprak taýýarlamaly. Şöýleň Türkmenistan bir tarapyň mekany diýilip atlandyrmak bilen hem baglanyşykly çäreleri geçirmek hemişem üns merkezinde bolmalydyr. Soňra hormat prezidentime Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Agam Radowa söz berdi. Vice-premier gözüçi edýän puwdoklaryna şuýlyň 5 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bilinçýäli hemmi taraplaryň bilim, häzirki zaman tehnologiýalaryna erkidip bilýän we sagdyn nesilleri terbiýelep ýetişdirmek boýunça talaplardan ugralanyp, bilim lugamy, okutmaň usuliýetini kämilleşdirmek, okuw maksatnamalaryny we okuw gollanmalaryny baýlaşdyrmak, mugallimlaryň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça toplumlaryň çäreler amal aşyrýar. Hormat prezidentimiň kararyna laýyklykda bilim ministrliginiň innovasiýa maglumat merkezi döredildi. Türkmenistanda çağanyň erki ötüşini we olaryň mektebi taýýarlygyny ösdürmek bagtda 2020-2025-nji ýyllarda mektebi çenli çağrı idaralarynyň işini kämilleşdirmek maksatnamasy tasdiklandy. Fanly bilim lugamy ösdürmek, daşa ýurt dillerini çuňur öwretmek, okutmaň öňde barjy usullaryny, alman gadanlaryny we täsil tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça toplumdan işler alınıp barýar. Ýurdumyň saglyk goraşlygyny ösdürmek bilen baglanyşykly meseleler barada aýdyp, vice-premier hormat prezidentimiň kararyna laýyklykda Türkmenistanyň ilatynyň sagdyn iýmitlenmegi boýunça 2020-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnamasynyň taýýarlanynyny habar berdi. Ýurdumyň şipahanalaryna tomus mövsümine raýatlaryň saglygyny dikeltmekler üçin ähli zerur şertler öpçünedildi. Sport meseleleri barada aýdylanna 2021-nji ýylda geçiriljek 32-nji Tomsky Olimpiýa oýunlaryna gatnaşçylaryň paýtagtymyzdaky Olimpiýa şäherçigine okuw türgünlejik sapaklary geçirilýär. Hormat prezidentime hatabat dinlep şeýle diýdi. Amrat, inni oku ýyly tamamlandy, ne soňra adam ýokara ýürüýt okuw mekteplerine giriş sınawlaryny başlada täze okuw ýylyna gowy taýýarlyk görmeli. Ortam ýokary okuw mekteplerine ýeňil hemde düýpli awatda şem işden geçirmeli hem ýurdumyň dinjal saglyş merkezlerine çağlaryň hem tomusy dinç arasyny talaba laýyk guramaly. Türk hökümetiň bilim işgärlerini hem geçirecek maslahatyna da gowy taýýarlyk görüm. Ve maslahatda biz bilim ulgamyny özgertmek boýunça hem nowatdaky çärelere sereder. Bir çärelere düýp taýýarlyk görmeli. Ýokary okuw mekteplerine kabul ediş sınawlaryna jemgyýetçilikden gözegçiligini üpçün etmeli. Zehini çağlary daşary ýurtlara okuwyň üstünde işlemeli. Şeýlemekli mekteplerde san ulgam boýunça täze okuwlary guramaly. Bu işte alımlar akademiyeden esas orny eýlemeliler. Soňra hormat prezidentimiz sport we ýaşlar teatry ministri Gulgeliýewi güni video aratnaşyga çagyryp şeýle diýdi. Gulgeliýew, sen näme özüňden sport we ýaşlar teatry ministriniň işine ýaramaly. Ýol başlygy edýärsiňiz, ýurdumyzda ol sport binýanyň baryny aramazdan türgünler hem taýýarlamakda ýeterlik berilmeýär. Ýaşlar teatry bilen bagly köp
meseleler aýratynam welaýatlarda çözülmeýär. Sport çälerini adatdan daşaryna gylgyn howa şertlerine açyk hem meydansada geçirýär. Bu bolsa elbetde gurrunsa tribunlaryň saglygyna ziýerler ýetirip biler. Yaramaz işlerini sebäpli olar hem köpgede käş berilýän gözüňiz tutup işte goýuran düýükli kemçikler üçin men size eýleni wezipemizden boşaltmak barada karara geldim. Sport we ýaşy syýasaty ministriniň wezipesini wagtlan ýerine ýetirmäge ministriň ormançary Gulmurat Amradoň üstüne ýükleýär. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Miredowa söz berdi. Vice-premier şüýlüň geçen 5 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bir tarap Türkmenistanyň daşar täze strategiýasyny durumçy geçirmegiň, döwlet başlarymyzyň ulul beren taşyklaryny ýerine ýetirmegiň we öňde bolan wezipeleri amala aşymagyň çäklerini döwletara derejesinde bolşýaly awraýly halkary guramalarynyň ulgamyny iki taraplaryň we köp taraplaryň görüşdäki netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça iýdigderli işler ýerine ýetirildi. Atabat döwrüne hormatly prezidentimizden Azerbaýjan Respublikasyna resmi sapar boldy. Çeýlekem döwlet başlarymyz sanly video aragatnaşyk arkaly türki dilli döwletleriň geňeşiniň duşugyna hemde goşuşmalyk hereketiniň ýokary derejedäki duşugyna gatnaşdy. Hormatly prezidentimizden Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretary, Russiýa Federatsiýasynyň, Awganistan Islam Respublikasynyň, Iran Islam Respublikasynyň, Özbekistan Respublikasynyň we Türkiýe Respublikasynyň prezidentleri bilen telefon arkaly söhbetleşikler boldy. Olaryň başyna iki taraplaryň we köp taraplaryň gatnaşyklary ösdürmegiň mühim meselleri ara alyp maslahatlaşyldy. Daşar täze idaralarynyň ulgamy boýunça ýola goýulan gatnaşyklara iýdigderli käfiýet mahsus boldy. Şüýlüň dowamyna bir orda 19 duş guruldy. Olardan 12-si göni video aragatnaşyk arkaly geçirildi. Şeýlekem ýurdumyzyň daşar ykdysady gatnaşyklaryny ösdürmek boýunça meýilnama bilen işler alınıp barýar. Hatabat döwrüne ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara toparlarynyň nowatdaky mejlisleri hemde bir näçe işgürlük maslahatlar geçirildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, oňun bir taraplyk paragatçyk söýjülük hemde açyk gaplar ýörelgelerine esaslanýan daşar täze amala aşyrýan ýurdumyzyň tebit we ähli derejede netijeli gatnaşyklaryň göstermegine münasip goşunt goşýanyny bellädi. Türkmenistan bundan meýlekde döwletara derejesinde dostluk gatnaşyklaryny we köpügürli özara peýdary hyzmatdaşlyk gösterer. Hemde awraýly halkary guramalar bilen netijeli gatnaşyklar giňeldir diýip döwlet başlygyny bellädi we bu barada anyk tapşyklar berdi. Soňra vice-premier Türkmenistanyň intellektual eýçilikdäki halkary işini ösdürmek meseleleri boýunça hatabat berdi. Şunun bilen baglykda intellektual eýçiligiň bütün dünýä guramasy we Ewraziýa patent guramasy ýaly ýürütülýän düzümler bilen özara gatnaşyklary işleňleşdirmek boýunça derur şäherler durumçy geçirilýär. Bu babatda milli bähfitlerimizi goramak maksady bilen hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça 2013-nji ýylda Mali we Iqtisadiýat ministrleriniň intellektual eýçilik boýunça döwlet gullugy döredildi. 2015-nji ýylyň awgustynda döwlet başlygynyň karary bilen Türkmenistanyň intellektual eýçilik ulgamyny ösdürmegiň 2015-nji 2020-nji ýyllar üçin maksatnamasy tasdiklandy. Onuň esasyna täze hukuknamalar kabul edildi. Guramaçyk gaýdan çäreler geçirildi. Bu ýurda mühim tasdamalaram amala aşyrly. Daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen özara bähfit gatnaşyklary işleňleşdirmek boýunça çäreler görüldi. Her wagtda degişli döwlet idaralary tarapyndan intellektual eýçiligiň bütün dünýä guramasy bilen birlikde bir maksatnamanyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin tasdamasyny düzmek boýunça işler alınıp barýar. Bu resminama qadyrlaşdyrjy hukuk, institusional maglumat toplaýyş orlaryna degişli şeýlegen bilim we hüner kämilleşdiriş ýaly ähmiýetli bir näçe orlary öz içine alýar. Şunun bilen baglykda döwlet başlygynyň garamagyna bu ýolda häzirki wagtda halkara konwensiýalarynyň we köp taraply ýygyşyklaryň 12-siniň agdasy bolan Türkmenistanyň ordaş bilimleri kämilleşdirmek boýunça bir näçe täze resminamalara goşuşmak babatda teklipler hödürlendi. Şeýleketleriň halkara gatnaşyklary institutynyň binýadyna intellektual eýçiligiň bütün dünýä guramasynyň depozitary kitapxanasyny açmak hemde ykdysadyýat we durmuş institutynyň ýanyna intellektual eýçiligiň bütün dünýä guramasynyň tehnologiýalary we innovasiýalary gollamak boýunça merkezini döretmek teklip edilýär. Hormatly prezidentimiz beýan edilen teklipleri makullap, ýurdumyzda durmuş ykdysat taýdyrmyny meýlekde ösdürmek, diýarymyzda häzirki zamanyň dünýä hojulyk gatnaşyklary ulgamyna üstünlikli goşuşmak üçin intellektual eýçiliginiň mühim orny we ähmiýetini bellädi. Şonda ogurdaş halkara düzümler bilen hyzmatdaşlyk etmäge, dünýäniň öňde barjy tejribesini öwrenmäge, hemde ony durmuşymyzda iş ýerine ornaşdyrmaga uly üns berýär diýip döwlet başlygyna aýtdy we bu ordaky işleri iýdigderli dowam etmegi tapşyrdy.
Soňra hormat prezidentime de şuýlyň watanymyz üçin hemişelik bir taraplyk derejesine eýe bolmagynyň şanly 20 ýaşlygyna betlenýanyny belläp, Türkmenistanyň tutuş dünýäde howpsuzlygy, donuklygy we awadançylygy üçin etmäge, ýödary bähbetli hyzmatdaşlyk ösdürmäge gönükdirilen daşar fiýat strategiýasyny hemde dürüjlükli başlangyçlaryny durumçy geçirmäge, halkara gatnaşyklary ulgamyna ýedi diýarymyzyň eýleýän netijeli orny pogturandyrmaga, diplomatik gullugynyň işgärleriniň goşýan münasip goşandyry bellädi. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarmada vice-premieri ýurdumyzyň mejlisi bilen birlikde döwletimiziň diplomatlaryna degişli tapawutlanmış derejeleri bermek hemde daşar siýasat idarasynyň işgärlerine şu münasibetli gowşuljak döwüşi dakylýan nyşany işläp taýýarlamak barada teklipler taýýarlamak boýunça anyk taşyklar berdi. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedowa göni video aragatnaşyk arkaly ýurdumyzyň kanunçylyk bunyadyn döwre barpaşdyrmak boýunça Milli Parlamentiň şuýlyň başyndan bäri ýerine ýetiren işleri, halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine görülen taýýarlyk işleri hemde Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçlar girmek hakynda konstitusiýon kanunyň taslamasy boýunça ýerlerde konstitusiýon toparyň göçü mejlisleriniň geçirişi barada habar berdi. Geçen 5 aýda Türkmenistanyň kanunynyň 18-si, mejlisiň kararlarynyň 11-si kabul edildi. Olar ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan durumçy ykdysady özgertmeleriň jemgyýetimizde mundan meýlekde demokratizatsiýalaşdyrmagyň hukuk gollawynyň üçin edilmegine gönükdirilenler. Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütirilen idaralary we beýleki halkara guramalar bilen ýödary gatnaşyklaryň çäklaryny bir näçe video maslahatlar geçirildi. Mejlisiň deputatlary hem hünärmenleri döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilmegine we kanun çykarjylyk ulgamyna ýöňde bar tejribäniň ulanmagyna başlanýan maslahatlaryň 29-syna gatnaşdylar. Mejlisiň ýol başçysynyň habaryny dinläp, hormatly prezidentime şeýle diýdi. Mehmede biz yakın wagtda indi halk maslahatynyň nowatdaky mejlisini geçirir. Şu arada bir mühim şäherä siz häzirden hem gowy taýýarlyk gorup başlan. Soňra hormatly prezidentime göni video aragatnaşykda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanowa söz berdi. Amanow harby we hukuk gorajdalarynyň işini kämilleşdirmek boýunça ýylyň başyndan bäri görülen çäreler Türkmenistanyň ýaragly güýçläriniň bilen serkerde başlaryň beren tawşyklarynyň ýerine ýetirilişi barada hatawat berdi. Hormatly prezidentime de hatawat dinläp, diňe gorun şäherine eýe bolan harby doktrinany durumşa geçirmek bilen bir tarap Türkmenistanyň ýurdumyzyň paragatçylygyny we howpsuzlygyny, halkymyzyň awadan durmuşyny üpsün etmek barada alada edýänyny bellädi. Bu ýurda durumçy geçirilen möhüm ileri tutulýan orlar, harby we hukuk gorajy idaralaryň maddi enjamyň bunyadyny döwre barpaşdyrmakdan, harby gullukçylaryň durmuş meselelerini çözmekden we işgärler bilen üpsün edilişini pogturandyrmakdan ibaratdyr diýip döwlet başçylary bellädi. Ýaş eskerleri watançylyk ruhuny terbiýelemek, ýysasy wezipeleriň hataryna bolmagyna galýa. Olar biziň edermen we merdana ata-babalarymyzyň şöhratly däplerini awra bilen dowam etmelidirler diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Şunun bilen baglanykda watan gullugyna çağırılan ýaş eskerleriň konstitusiýa binasynyň ýanyna gatam kabul etmegi, orda şu ýokary okuw mektepleriň uçurumlary çynmalsa, halk akydasy ýadygarlyklar toplamynyň ýanyna dagaryl çäreler guramak möhümdir diýip ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Munyň ýaşlaryň durmuşyna ýatdan çykmajak täsirli wakalary beslenmegi, olaryň harby gatama, watansyjlyk däplerine wypaly bolmagy bilen baglanyşykly asyrly işlerde aýratyn ähmetlidigini bellädi. Hemde vice-premieri Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna bu meseleler boýunça degişli teklipleri taýýarlamagy tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz fanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisine gatnaşyra güýlenip şeýle diýdi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň aglary, näme ýurdumyzda geçen 5 aýda anylyp baran işleriň netijeleri dünýä ykdysadyny emelegiren çözümli ýagdaýlara garamazdan garaşy döwletimiň şuýlygam depkinli ösmegini dowam edýänini görkezýär. Bir tarap döwletimiň daşary siýasaty, ozalky siýaly Birleşen Milletler Guramasy, şeýlem Ýewropada howpsuzlyk hem hyzmatdaşlyk guramasy, Ýewropa Birleşigi, Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasy, garaşy hem döwletleriň arkalaşygy, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy ýaly beýlekem halkara guramalar bilen giň germem hyzmatdaşlyk alyp barmak nähäsitlenir ýa. Ýurdumyzyň ykdysadynyň ösüş depini durnukly saklanýar, ýagny jemgyýetçilik önüniň ösüşi häzir hem ýokary derejede, ýagny ol 6,2 götürme bolmagyny galýar. Nähasawat döwründe tenagat desgalary
yaşayış jaýlary, çağlar, bağlary, mektepler, dukanlar beýle ki desgalar hem gözüňi tutulan meşhurda gurulup ulanmağa da berildi. Enerji hem terişlerlemedi, dünya bağlarını diversifikasiya ýolundan iyi vermek barada hem siýasatymyz, hawladan hem meýlanmalarymyza laýykda dowam edýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan hem gaz geçirjisiniň hem tasgamasy şeýlen beýleki sebit hem tasgamalary durmuşy da hem geçirilýär. Hem hormatly minister kabinetiň agzalary biz şeýle üçin öňümizde duran hem umumy wazipeleri kesipdirdik. Yani bir wazipelerin gurulsy hem yerine ýetirmegini gazanmalydyr. Ýuwun aýynda hem köp sany bizde möhüm syýasy we durmuş ähmiýetli çäre geçirmek gözüňi tutulýar. Bir çärelerin ählisini hem ýokary derejede geçirmeli. Ben odal hem aýdyşym ýaly. Bizim esasy wazipemiz ene mehruan halkymyzyň ýaşaýyş hem durmuş derejeni hasen goýulmakdan ibaret. Şoňra da biz ýuwun aýynda ählim welaýatlarda näsapar bilen bolmagy, yerlerde gally oran hem alyp barşyny görmegi, hawly hem durmuş maksatnamalaryny ýerine ýetirişi hem tanışmagy meýilleşdirýär. Şeýle tezde minister kabinetiň 3-nji ýylla geçirecek giňişler meclisine gowy taýýarlyk görün. Biz hem mecliste ýurdumyzda esasy şuýun 6 aýyň alyp baran işler netijelerini seyreder. Aksajatyymyzyň pudoklaryny ösüşini seljerip ýol başlaryň alyp baran işlerine baha hem berer. Duşunda ony seň ähliňi gözöwçil ýa ministrliklerinde we pudok edaralarynyňda maslahatlar hem geçen hem 5 aýyň netijelerini seyredersiniz. Hormatly minister kabinetiň agzalary näme 10-njy iýulny ýende bir ajaýyp bayramy alymlar hem günni giňden berläk geçer. Alymlar hem bilim beýik maksatlara etmekden jemgyýetimizi birleşdirýän, garaşy hem döwletimizin kuwwatyny has hem artdyrýan baýlykdyr. Şoňra da biz bir ulgamyň gurulşyny umman dolundurşyny binýatlaryň hem esaslaryny döwrüň talaplaryna laýyklykda kämilleşdirip düýüpli ilmi tehnik özgertmeleriň üstünlükli durmuşy geçirýär. Her zaman bilimlerini ve alımlarını düýüpli özleştirýän derejeli hunarmenleri hem de alımları taýýarlamak üçin ähli şertleri döredýär. Bilimlere ve innovasiýalara dayanıp dünýäniň ösel ýurtlaryň derejesine hem iqtisadiyatymyzy düýgürwap ýagdaýa da getirýär. Näýeri taslamalar amalaşdyrmak bilen ýurdumuzy durmuş iqtisady taýdan ösürmekden uly müsünlükleri gazanýar. Biz Türkmenistana alym ulgamyny 2020-2025-nji ýylda sanly ulgamy geçirmek maksatnamasyny kabul etdik. Bu bolsa alymyň bilimiň we öwrenişiniň arasyndaky özara baglanyşyny hasam işçileşdirmäge de şert döredýär. Alma barlygy üçin hem täze programy üçinçiligini döretmäge, alma hem de inženýerçilige, tehnologik telekeçiligi ýaşlaryň işçi çekmäge de giň mümkinçilik berer. Buň ählisi bellek geçişini ýaly mehruan watanymyzyň hem durmuş ykdysady, innowasion tehnologiýalary wagtym saýlaşyk ösýän kuwwaty döwleti öwürleýän hem dünýäniň bir ilmi giňişine üstünlükle goşulýanyň hem aýdyň şaýatlyk edýär. Bir ilmi ösürme gurumyny hem alyp barýan işlerimizi eletden geljekde hasem giňeller. Men hem sizi we ilmi jemgyýetçileriň wekillerini ilmler güni bilen hem tüýsürekden gurtlaýar. Tede ýa-da beýsal awadan hem baksýadyrmyşy alımı hem de dürücülük işlerimizde olsa täze üstünlükleri hem açışlar arzu edýär. Hormatly minister kabinetiň agzalary, ondan biz şunuň bilen minister kabinetiň sanly video artdyş arkaly nowatda hem meclisini geçirip oturýar. Sağ olun.
Indi bolsa Türkmenistan'ın prezidentinin gol çeken resminamaları bilen tanış edýäs. Gulgeliýew hakynda Türkmenistan'ın prezidentinin permany. Gulgeliýew dayanç ýaranyçy, işte oýberin düýpli kemçilikler üçin Türkmenistan'ın sport we ýaşlar syýasaty ministri wezipetinden boşatmaly. Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Türkmenistan'ın sport we ýaşlar syýasaty ministriniň wezipetini wagtynda ýerine ýetirmek, Türkmenistan'ın sport we ýaşlar syýasaty ministriniň ornmasary Gulmurad Nurmuradowyç Agymradowyň üstüne ýüklenildi. Berkarar döwletimiň bagtyarlykda uruna ýurdumyň owa hojalygyna alınıp barlayan özgörtmeleri üstünlükle amalanşyrmak, owa hojalyk önümlerini öndürjüleriň ýerden ýokary hasy öndürmek uğruna alyp barýan işleriniň netijeligini ýokurlandyrmak. Hem owa hojalyk ekinlerini kesillerden we ziýankeşlerden gorumak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýıklykda owa hojalyk we daşky urşaw gorumak ministrligine 2020-nji ýylyň hasy üçin ekilen gowaçanyň ziýankeşlerini köp ýyllyk haşolatlaryna garşy görüşmekde. Gowaçanyň ýapragyny düşürmekde hem de 2021-nji ýylyň hasy üçin ekiljek buğday tohumyny keselleri garşy dermanlamakda. Karantin we galla ammarlarynyň ziýankeşlerine garşy göreş şäherlerini geçirmekde. Şeýlede ýüpek gorçugyny ösdürip yetiştirmekde, ziýansızlandyryş şäherlerini geçirmek üçin ulanjak himik süreçleri satyn almak barada daşary ýurt kampaniýalary bilen degişli şertnamalar baranyşmaga ýar berildi. Yurdumuzda 5-nji iýunyň galla oragyna badyrgy berildi. Ministrler kabinetiniň 29-njy maýyna geçirilen mejlisinde hormat prezidentimiz bu möhüm owa hojalyk mewsuminiň başlanmagyna akpata berip, edermin ekrançylara zähmet üstünlüklerini arzuw etdi. Şoňa laýyklykda yurdumyzyň Ahal, Lewap we Mar welaýatlarynyň bagdaýhanlary galla oragyna girişdiler. Ine bugun Türkmenistan betaraplygyň mekany diýilip ygrar edilen şu ýylla Mehriban Akademiyanyň ak patasy bilen asylly däwe laýyklykda iltiligli ýaşlaryň bismillasy bilen bugun kunna galla oragyna badalyk berilmegi münasibetli Äne şeýeriniň medeniyet öýüne dawaraly maksat geçirildi. Ulaýatyň we şäherler etraplaryň häkimleriniň owa hojalygyna daxily idara kärhanalaryň ýol başçylarynyň, daýhan birleşikleriniň başlyklarynyň, owa hojalyk nähermenleriniň tanymal kärençileriň, ekrançy alimleriň, ýanyň howpsuzlygy gullugynyň işgärleriniň şeýlede ýaşuly neslin wekilleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maksatda çykyş edenler ýurdumyzda şu ýylla ahally gallaçylaryň türkmeniň ak buğdaýynyň bereketli hasylyny ösdürip ýetişdirenliklerini, ony gysga wagtda ýetkisiz ýygnamagyň şuň kuwynyň gaýra goýulmasyz güdipetdigini aýtdylar. Şeýlede çykyşlarda elewatorlara hemde galla kabul ediş harmanxanalaryna getirilen buğday hasylyny öz watyna kabul etmeň we ony talabalaýyk saklamagyň düzgünlerine oňatnyjlaryň üns şekilli. Soňra Äne şäherine ýerleşen Milli Ak Buğday Muzeýine gedilen soruldy. Muzey edilen gedilenjek dowamyny oňatnyjlar bu ýerde saklanýan gadymy Äneň ekrançylyk medeniýetine değişli gymmatly tapynlary höwüslen sinetdiler. Soňra olar Äne şäheriniň golaýyna ýerleşen Seýit Jamaletdin ýadygarlyklar toplumyna gedilenjetdiler. Oňatnyjlar medeni gymmatlyklarymy gorap saklamak we olary geljeki nesillerimize ýetirmek barada ýadosyz alady diýen Mehriban Akademiyada alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Welaýatda galla oragyna bismillah etmek dawratyny atnadylar. Soňra bu çäheranyň geçiljek ýerine Ak buğday etranyň Niýazow daýhan birleşiginiň agakynda meýdanyna geldiler. Bu ýerde dawratnyjlar dili senali, ýysylygy ýaşlaryň baş bolmagyna, gadymy hem müdümi ahal ýaýlasyna bu ýylky şan ýylyň buğday oragyna bismillah etdiler. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzilni munzelan mübareken ve ente hayrul munzilin. Ey Allah'ım, sen biz bar etdin, barlygyňdan habardar etdin. Sana soňsuz şükürler bolsun. Ey yaradan perwerdigarim, senin rahmetinden ve bereketinden umid edip ellerimizi açyp sana saňarys. Biziň şu diýen ýaşy doga dileklerimiz kabul eyle. Aziz Allah'ım, Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylynyň mübarek sähetligine hormatly Hajar Arkadaşymyzyň galla oragyna beren ak batasyndan uruklanyp, galla oragyna girişýän bereketli ahly welaýatynyň zähmetkeş daýhanlaryna bagy daýhan ýar bolup Dawud peýgamber howanlar bolsun. Ey Allah'ım, halkymyzyň döwletli saçanyň bereketini artdyrmakda, kuwwatly watanymyzyň miýdemezligini hassa berkitmekde, taryhy işleri amala aşyrýan we daýhanlarymyzyň ruhy bilen zähmet çekmekleri üçin döwrawap, iň täze ýokary hilli owa hojalyk tehnikalar alyp berip, ähli mümkinçilikler döredip berýän watan ogly gahrman prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň janyny sag başyndyk mertebesini belendeýläp,
görnör görmez bela beterden, huk batardan aman taklap, il yurt behvitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işlerini hemişe rawaj eýle. Eziz Allah'ım, özüň gallamyzyň bereketine bereket goşup, daýhanlarymyzyň ihlas bilen yetiştiren kuşgurtak ak buğday dänelerini isripsiz ýygnap, döwlet ammarlaryna tapşyryp, galla borçnamalary ul üstünlükler we ýeňişler bilen ýerine ýetirmekli müýesser eýle. Yurdumuz parahat, illerimiz aman, yıllarımız bereketli, saçaklarımız ırsal döwletli eýle. Goý dünýä dursun berqarar döwletimizin bagtyarlyk döwründe ähli halkymyz bir başa jemläp, belet sempitler alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun merdan türkmen halkymyzyň dowamaty dowam bolsun. Goý dünýä dursun jan watanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Harun bereket, kâsine bereket. Soňra hatara duran kowwatly kombaynlar buğday öreğine köpçülüklerini giyirdiler. Bu çäre Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetiniň taliplerim işçen gatnaşdylar. Aňarsyna bersine göz yetmeýän, görsem gözüňde okunýan buğdaýly meýdanyna kombaynlaryň sağlaşly owazy ruhy dünýäni galkyndyryp, yrskal bereketli, eşitli zamanamyz üçin gahrman akadamynyň adyny aýdylýan alkyş sözler bilen kalp bara doldy. Bu ýerde kowwatly kombaynlaryň sağlaşly işlemekleri netijesinde gysa wagtyň dowamyna kuşgursak altynsaw däneleriň ilkinji tonlary peýda boldy. Doýgun goşgursak däneler synanyňda gallaçy bawa daýhanlaryň arly ylky adamynyň ene topraga ihlasynyň ýerine düşendiginiň suutnamasyny öwrülýär. Mehriban akadamynyň bawa daýhanlarymyza berýän ähli taraplaryň kömek gollawlary, ýokary öňürjilikli tehnikalar, bol hasyl berýän tohum, dökün, suw we beýleki zerur zatlar bilen dol üpçün edilmegi netijesinde ahally gallaçy kärençiler şu ýylda bol galla hasylyny kemale getirdiler. Galla orany gysa wagtda we ýetkizip geçirmek maksady bilen bu möhüm işe Mehriban akadamynyň bawa daýhanlarymyza alyp beren kowwatly galla orjy kombaynlarynyň ýük awtouloglarynyň ençemesi bökdönşiz ulanýar. Geçen ýyllarda bolşaýaly şu ýylky orak mögsimine işlediljek kombaynlara da bu gurda ýeterlik iş tejribeleri, okuýp başlanyklary bolan mehanizatorlar erkederler. Ulayat Owakyjylyk öňümçilik berleşigi tarapyndan döredilen hyzmat ediş toporlar bolsa, tehnikalara iş üstünde degişli hyzmatlary ýoly goýarlar. Täze hasylyň vilayet däne kabul ediş garmanxanalarynyň we elewatorlaryň ählisinde öz wagtynda bökdönşiz kabul edilmegi gadanlar. Dawrada vilayatyň medeniýet we sungat işgärlerini çykyşlaryna ularyn berli. Bu ýerde ýokary heňde ýanglanan aýdymlar tank we folklor toporlarynyň çykyşlary merdany gallaçylarymyza bu ýysanjyň senatyna urly. Olaň belen joşgyn bilen ýerine ýetiren aýdym saýlaryna arkada prezidentimiň parasatly başdanlygyna bede wadilen öňe barýan güneşli diýarymyzyň ýurdumyzyň baş waýlyklarynyň biri daýhanyň yrskal döwleti bolan Türkmeniň ak buğdaýynyň hemde ene toprak bilen ykbany baglan bawa daýhanlarymyzyň tutan ýerli zähmetiniň tarypy ýeterli. Muqaddes däplerimiziň berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň bilen ruhy bilen sağlaşyny şöklenýän joşgyny tanslar hemde folklor toporlarynyň çykyşlary bu ýere ýygnanylaryň ruhyna ruh goşdy. Dawranyň guralan ýerine hatara dikilen bedemen ag uýlaryň ýanlaryna nepit türkmen hallary düşülen meýdansada dutaşylar toporlaryň şirni wala bagşlarynyň ustatlyk bilen ýerine ýetiren türkmen halk aýdym saýlary bu çäre milli uwuşgan şaýdy. Dörli amaly haşan sunuwatynyň nusgulyk el işleriniň öme däpde suwlarynyň ýerine ýetirilmegen çäre öz boşy bedegi berdi. Dawranyň geçen ýerine orak mögseminiň badalgalan ilkinji gününde meýdan şölgesinde gysa watlaýyn günorta hareketmesinde mehanizatorlaryň diňjaş pursatlaryny synamak hasa ýakymly boldy. Bu ýerde zähmetseýär atawawalarymyzyň agakynda meýdanlardan ýygna bolan buğday hasyndan emele gelen harmanlary eli bilen sowurmak ýaly has gadymdan gelýän daýhançylyk däpleriniň iş ýüzünde berjaýdylyşyny synamak hasa ýakymly boldy. Bu ýerde sportyň dörli görnüşleri boýunça görkezme çykyşlaryny synamak hasa gyzykly boldy. Ahly vilayet polisiýa müdürlüğiniň guramana geçirilmesi adam işçen häsiýete eýe boldy. Onda çykyş edenler daýhanyň hak howsary hormat prezidentimiň ýerden zerönürýän zähmet adamlaryna edýän ýylyderlik himayet gollawy netijesinde şu ýyl bol hasylyň kemale getirilendigini, ony zaýysyz ýygnamagyň şuun küwüniň wajyp meselesini, bu işi üstünlikli amal etmekde ýanyň howpsuzlygy gollugynyň işgärleriniň öňünde de gaýry goýulmasy wezipä bolup durýanyny aýtdylar.
Bu ýerde welaýatyň owa hojalygyna dahilli edara kärhanalaryň owa hojalyk tehnikalarının buğdaýyň köp hasyl berýän tohumlarynyň ösümliklere ziýan merjileri garşy urulanýan terişdeleriň çörek we çörek önümleriniň sergileri köpleriň üstüne çekdi. Buğday oragına geçilen meydana seker salımda täze buğday hasyndan dolan kombaynlaryň ýükü galla daşamaklygy ýürütülýän awtoologlara goýulyp başlanan pursatynyň hemmelerde ýürek joşdurjy goňun ötürjü duýgular uýaranyny bellemek gerek. Sonra awtoolog kerwanyň Türkmenistan beýtaraplygy mekanynyň ilkinji galla hasyly bilen galla kabul ediş nokatlaryna sary ýoly düşmekleri ajaýyp görnüşler emele getirdi. Üste buğdayın täze hasyl ýüklenen kerwanlar ýollara milli liderleriň tagalasy bilen bina edilen ýaşaý jaýlaryna hemem önümçilik medeni binalaryna ulukraklanma bilen tin etdiler. Galla kabul ediş kärhanasyna gelen uluk kerwany şatlyk şowkunyna garşy alyndy. Bu ýerde täze hasylyň ilkinji tonalaryň tawsylmana başlanyp guralan davrada sulgod işgälen çykyşlary oň bayramçylyk ruhyny hasy belende götürdi. Bu ýetençlerin ýerine ýetirilen alsara ýaňsalan aýdym saarlarda, tanslarda hemde folklor çykyşlarda bedew wadilen öňe barýan ata watanymyzyň milletiň arkadagy hormat prezidenti bilen amala aşyrýan il ýurt bähwetli, tahawatly işleriniň bereket çeşmesi bolan ak buğdaýyň wasfy belentden ýetirildi. Şeýranyň gurulýan ýerine gadymdan gelýän ümit etsuwynyň diýsen täsirli beja edilişini görkezýän pursatlar bolsa, ýyleşlerimiziň milliligimize söýgüleriniň baý ruhy dünýäsi bilen özara saglaşygynyň ajaýyp ýüze çykmasy boldy. Davranyň dowamyna kärhananyň dünýäniň iň kämil tehnologiýalary oturdulan öňümçilik bölümlerine buğdaýyň täze hasylynyň gaýtadan işlenmegi netijesinde taýýarlanan ýokary hili unaş, çörek we çörek önümleri we ajaýyp görnüşi synan ýyleşlerimizde ýatdan çykmajak täsirler galardy. Eýäm oraq mövsüminiň ilkinji gününe buğday oragyndan boşan ýerleriň samany ýygnamak, ýygysyry gije günlerden sürmi işlerine girişilmek bolsa, welaýatda geljek ýylyň hasylynyň aladasynyň hoç şu gün kundan edilýäniň gowunurjy şaýatnamasy boldy. Harmanyňyza bereket. Ahal welaýatynyň Bagadaýhanlary. Men Ahal welaýatynyň Büýükdepe tarabynyň ýaşaýjysy Türkmenistanyň hormatly İlyas Gurbanow Nuraly. Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan beýtaraplygyň mekanylygynyň hormatly prezidentimiň tagalasy bilen ata babalarymyň berkararlygy, berdana halkymyzyň bagtyarlygy uğruna uly işler aldyp barylýar. Ak buğdaýyň mekany bolan gadymy ahal toprağynda der döküp hala zähmet çekýän merdana ahal Bagadaýhanlarymyza hormatly prezidentimiz öz gollaw himayetlerini berýär. Täze döwre we tehnikalary ýylyň alyp berýär. Hormatly prezidentimiz her bir döwletli işin başyny başlanyna, ata babalarymyzyň däplerine eýerip, döwletli işin bismillahyny bermek üçin biz ýaşullara tawsyrýar. Döwletli tutumly işlerini hormatly prezidentimize uly üstünlikler arzu edýär. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Her bir däneňiz müň bolsun edermen gallaçylar. Harmanyňyza bereket hormatly prezidentimiz. Hormatly arkadaşymyň akbata bermegi, il sarpaly ýaşullyň bismillahi bilen galla orogyny başlamak barada beren tawşyryk boýunça şu gün ýurdumyň Lewap welaýatyna da matlagat geçirilip, Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýeriniň galla orogyny badalga berildi. İlki bilen owa hojalygy işgärleri üçin ören wazip we jogapkärli möhümde öňde duran möhüm wezipeler durmuşa ornaşdyrmak, galla orogyny gysga wagtda ýetkete we guramaçylykly geçirmek boýunça Lewap welaýaty häkimligine matlagat geçirildi. Matlagatda galla orogyny ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek, oň üçin döredilen ähli şertlerden ýerlikli peýdalanmak, hormatly arkadaşymyzyň alyp beren ýokary öňdürjülükli, kuwatly galla ýygnaýjy kampanýalaryny bökdensiz we netijeli ulanmak ýaly wazip meseleler aralyp matlagatlaşyldy. Soňra galla orogynyň tezribi matlagady Saýydy Tarabynyň Niýaz Wadynak daýhamerleşiginiň görsen gözüň dokunurýan tolkunyp ýatan buğdaýly meýdanlaryna dowam etdirildi. Bu ýerde aňartyna we ertine gözi ýetmeýän arsgal bereketli peller, hormatly arkadaşymyzyň Bagadaýhanlarymyza alyp beren kuwatly galla orjy kombaynlarynyň galla hasylyny watan harmanyna daşymak üçin niýetlenen awtologlaryň uzun hatarlary, töweregi aýratyn gözellik çaýyp, owa adamlarynyň gahrman arkadaşymyzy bolan buýsanjyny hasam artdyrdy. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzelni munzila mübarekun sa hayrun munzilin. Ey Allah'ım, yurdumyzda owa hojalyk puwdagyny ösdürip kämilleşdirmekde uly işler amala aşyrýan daýhanlarymyzyň halal zähmet çekip baýamaklary üçin ähli şertler döredip berýän iň täze, ýokary hilli, ýokary öňdürjülükli owa hojalyk tehnikalaryny alyp berýän halkymyzyň arkadagy Türkmenistanyň gahrmany hormatly prezidentimiz
Gurban Berdi Muhammedowyň zanyny sag, başyny dik, mertebesini belen deýläp, görner görmez howp gatardan öz penagynda aman saklap, il yurt bähfitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işlerini hemişe rewaj eýle. Eziz Allah'ım, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan bir taraplyň mekaniýalynyň bu tähetligini Hacı Arkadag prezidentimiziň beren ak patasyndan ruhlanyp galla oragyna girişýän Lebap welaýetimiziň daýhanlaryna Baba daýhan ýar bolup, Dawud peýgamber howandar bolup ýetişdirilen guşgursok ak bugdoýunyň her bir dänesine Allah Taala bereketin berip, galla borçlamalarymyzy artykmajy bilen ýerine ýetirmegimizi biziň her birimize meýesser eýle. Rahman we Rahim bolan Eziz Allah'ım, mukaddes watanymyzyň, merdana halkymyzyň, bagtyar nesillerimiziň nurana geljegi üçin Hacı Arkadag prezidentimiziň belent başyny aman eýle, ilini asuda, yurduny paraha deýle. Ýyllarymyz agally arsgally, bereketli saçaklarymyz döwletleýle. Goý dünýä dursun, ähli halkymyz bir başa jemläp, belent sepketleri alyp barýan Hacı Gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun, merdana, agzywir, türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, jan watanymyz, Türkmenistan döwletimiziň ömrü dowam bolsun. Amin ya Rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Harmanyňyza bereket, ömrüňize bereket, çäjiňize bereket. Bu ýerde buýsanlarjy we tolgunlarjy pursat, hormatly ýaşulyň bismillahi bilen halkymyzyň toý detlerhanlaryna arskal bereket bolup doljak 2020-nji Türkmenistan bitaraplyň mekaniýalynyň bugdoý oragyna badalga berildi. Ýaşul nesilliň wekilleriniň gally oragyna badalga bermekleri bilen Gahrman Arkadagymyzyň bagy daýhanlarymyza alyp beren kuwatly gally orja kampaniýalaryna da nowat berildi. Hormatly arkadagymyzyň baba daýhanlarymyza berýän ähli taraplaryň kömek gollawlary, dökün, suw we beýleki zerur bolan şertler bilen dolup edilmegi netijesinde lewaply gallasy kärenesiler şuýlam, bol galla hasylyny kemale getirdiler. Galla oragyny gysga wagtda we ýetgitiz geçirmeklik üçin welaýetde zerur bolan ähli şäherleriň görlenligini bellemek ýakymlydyr. Arkadag prezidentimiziň dünýäniň iň ösen döwletlerinden baba daýhanlarymyza alyp beren kuwatly kampaniýalarynyň öňürjülükli we bökdönsiz işlemekler üçin şeýlede ýygnalan galla hasylyny kabul etiş nokatlaryny bökdönsiz daşalmak üçin zerur bolan ähli şäherleriň görlenligini bellemek möhümdir. Bu bolsa 130 000 hektar ýere ak buğday ekip, ondan 310 000 tonna galla hasylyny almaklygy meýilleşdirýän Lebaply baba daýhanyň ardyl maksatlaryny ýetjekdiklerini anam merketge. Teziriwe maslahaty orok mögütimi döwrüne ulanjak tehnikalary aba saklamak we dowamly işletmek, owu hojal gurallaryny yerlikli peýdalanmak, tehnika we ýanyn howpsuzlyk şäherlerini berza etmek boýunça ýürüýti düşündiriş işleri geçirildi. Yeri gelende welaýatda galla orja kampaniýalary hyzmat edýän göçme ustahanalarnyň döredilmegi, tehnikalar üçin ýanyňyzyň we çalgy ýağlarynyň iş üstüne bökdönsiz üpçün edilmegi, işleň ýygyderli we ýokary depgine alınıp barylmagyna ýardam etjekdigini aýtmak zerurdur. Galla oragynyň dowam etýän ýerlerine kampaniýasynyň galla daşaýan awtologlaryň sürüjileriniň, gallasy kärenesileň din salmaklar üçin meýdan düşelgeleriniň mögütimi dol taýýar edilendigini bellek geçmek möhümdir. Maslahatda welaýat polisiýa müdürliginiň ýanyň howpsuzlyk bölüminiň we ýol gödegçilik gullugynyň işgärleriniň orok mögütiminde ýanyň howpsuzlyk we ýol hereketiniň kagdalaryny berza etmek boýunça alınıp barylmaly işler barada geçiren wagt netigat şäherlerim täsirli boldy. Kuwatly galla ýygnaýjy kampaniýalaryň işe girmekleri welaýatyň medeniýet we sunawdy saatlarynyň şoğunly çykyşlary bilen utgaşyp gitdi. Medeniýet we sunawdy işgärleriniň şoğunly çykyşlaryndan gowunlary galkynan maslahata gatnaşylar bu ýerde ýaýbanlandyrylan bereketli türkmen topragynyň nygmatlary, çörek we çörek önümleriniň, gök, miwe we bakça önümleriniň, onuň gyş mögütimi üçin gaplanan görnüşleriniň sergileri bilen tanışdylar. Hatara dikilen agoýlaň töweregine guralan ekin meýdanlaryny suwarmakda ören uly ähmiýete eýe bolan zykyr, çeşme suwly goýu bilen tanışmagam, geňiş maslahata gatnaşylar üçin ören täsirli boldy. Bu ýerde guralan hareketme wagty din salmaklyga netlenen meýdan düşelgesi, bagşy taýdanlaryň çykyşlary, gelin ýyllarymyzyň 10 marmanyň hünäri, eli işleriniň sergileri, ýaş suratkeşleň çeken suratlarym bu dawra aýratyn röwşaýdy. Bu ýerde ýaýbanlandyrylan sportyň dürli görnüşleri boýunça bätleşikler, türgönlüň görkezme çykyşlary, milli sport oýunlary, pehlwanyň milli göreş boýunça bätleşikleri dawranyň şowhuny has artdyrdy.
Kuwatly kombaýnyň bereketli buğday pellerine sağlaşykly işlemeklerini netijetinde guşgursak, Altynsow däneliň ilkinji tonnalary peýda bolup, olaň ýürüýten etlenen avtologlary guýlayan portatlary artgal bereketli zamanamy üçin gahrman arkadamda bolan çäksiz hoşallyk duýgularyny kalbyňa doldurdy. Soňra hormatly arkadamyzyň alyp beren avtologlarynyň uzyn kerwani şu ýylyň galla hazyrynyň ilkinji tonalaryna ýükünü tutup, görsen gözüň dokunurýan bereketli buğday pelleriniň töwerege nur saçyp duran ajaýyp desgalyň, miden durmuş maksatly binalyň, baý gosanlyň deňinden, şeýle-de joşguny Jeyhun deriýatynyň goşa kenaryn birikdirýän avtolog köprütinden geçip, galla kabul etiş bölümine ugrady. Türkmenawadyň gally önümler kärhanatyna ak buğdaýly kuwatly ýük avtologlarynyň kerwanyny milli däplerimize görä üzärlik tütedip, ýüllerini togap edip hormatly ýaşullar, mehrem eneler, medeniýet we sunat işgärler garşyladylar. Gally kabul etiş bölümine 2020-nji ýylyň ilkinji buğday hasyly döwrewap barlykhanyda hil derejetiniň barlygyndan geçirilip, bu ýer ýygnanan bagtyar raýatlarymyzyň şowkunly el çarpyşmalary aslynda watan harmanyna tawsyrly. Möhümde ilkinji bolup watan harmanyna buğday hasylyny tawsyran kärenneçilere hormatly prezidentimiň adyndan sogatlan gowşulmagydy. Kärenneçi daýhanlara döwlet tarapyndan goýulan belen sarpanyň aýdyň ýüze çykmatyna urly. Prezidentimiň adyndan sogatlan gowşulmagydy. Kärenneçi daýhanlara döwlet tarapyndan goýulan belen sarpanyň aýdyň ýüze çykmatyna urly. Bu ýerde medeniýet we sunudy saatlarynyň ýaýwanlandyran arskal bereketli, döwletli döwranly zamanamydy. Gahrman arkadamyzyň mukaddes ýörelgelerini wasp edýän belenden ýanglanan aýdymlary, tans we folklor toporlarynyň joşgunly çykyşlary, şeýle-de bu ýerde ýaýwanlandyrylan tergi esretli döwrüminiň ajaýyp keşbi bolup, bugünkü toý dawratyna aýratyn bedeg berdi. Ýokary ruhwenetlige betlenen dawralardan soňra ýaşuly netliniň wekilleriniň Türkmenawadyň gally önümler kärhanatynyň gally oragnyň başlanmagy bilen, gally orag möhüminiň bu ýere gelen täze hasylynyň döwrewap ýenzamlarda işlenişine, ak buğdaýyň ak unynyň haltalary gaplanşyna we ammarlarda saklanşyna, çörek we çörek önümleriniň tergitine bu ýysan sülen tin etmeklerde aýratyn tolgunlurjy boldy. Tezriweli kärenneçiliň Lewap bolay taryhy ülkeni öwrünç muzeýine gelip, ekrançylyň ata-babalarymyzdan gelýän gadymy usullary, şöhratly taryhymyzy, täsin tebigatymyzy şöhlendirýän muzey gymmatlyklary, daýhatyn kerwan saraýynda bolup oň taryhy we binagarlyk gurulşy bilen tanışmaklarym aýratyn täsirli boldy. Dükanlarymyzda türkmeniň ak buğdaýynyň unundan taýarlanan çörek we çörek önümleriniň bolşulygy, desterhanlarymyzyň mele myssyk çörekden dolup durmagy, arskal bereketli bagtyar zamanamyzyň bu ýysanlary hakykatadyr. Yeri gelende gally orag geçirilen meýdanlar badawa samandan arasalamak we arasalanan ýerlerde inniki ýylyň hasyl üçin sürmi işleriniň geçirilip, ýerleri täze möhüme taýarlamaklygy gizi günlüýülerin esasa badawat amala asyrlýanlygyny bellek geçmegi möhümdir. Gally oragynyň guramaçylykly ruhwelentlik hemde uly huzu bilen gizi günlüýülerin iş tertibine giýersilmegi Lewaply baba daýhanyň belent maksatlary ýetjekdiklerini tasdikleýär. Harmanyňyza bereket. Zähmet süýür Lewaply baba daýhanlar. Men Lewap vilayatynyň Hojambaz etrawynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Jorunowatow. Bugün hormatly prezidentimiziň başda durmagynda toýlary ulaşýan Türkmenistan watanymyzda gahrman arkadagymyzyň gally oragyna ak pata bermegi bilen ýaşullaryň ussat gallaçy daýhanlaryň gatnaşmagynda vilayatymyzyň Taýat etrawynyň Ýas adyndaky daýhan birleşiginde gally oragyna badalga berildi. Gahrman arkadagymyz owa ojalyk puwdagyna ähli amatlykları bolan ýokary kuwatly tehnikalary alyp berýär. Bol hasyl berýän tohum, dökün, su bilen öpçün edýär. Kärendeçiler bilen döwlete tawsyran gally hasyl üçin badawat hasaplaşyk işleri geçirilýär. Bu döretlen şertler bolsa, baba daýhanlarymyzy hasda ruhlandyryp, ýerden bol hasyl almaklyga itergi berýär. Bunun üçin owa adamlary gahrman arkadagymyza tüýt ýürekden çykýan alkyş dillerini aýdýarlar. Şu günler baba daýhanlarymyzyň öňünde yetiştirilen bol galla hasylyny gyýytka wagtda ýetkizediýigine watan harmanyna tawsyrmak wezipesi durýar. Ata-babalarymyz harmanym halym, döwletim ilim diýipdirler. Bugün biziň arkadag prezidentimiziň sakawaty bilen rızgal bereketli, esretli zamanamyz bar. Harmanyňyza bereket, hormatly prezidentimiz, çäjiňize bereket, rahmet diýer baba daýhanlar.
Mary welatynyň edermen gallaçylarym ýaşullyň bismillasy bilen Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýelip yglandyrylan 2020-nji ýylda ýetişdirilen bol bereketli guşgursak ak buğdoy hasylyny ýygnamak işine hemme taraplaryň guramaçylykly gerseler. Welatyň gallaçy daýhanlarynyň durmuşyndaky iň gyzgalyňly döwür bolan buğdoy orugyny başlanmak münasibetli ilki bilen Mary welaty häkimligine ýöreýti maslahat geçirildi. Maslahaty welatyň ag ekili meýdanlaryny şu ýyl daýhan zähmeti bilen ýetişdirilen bereketli galla hasylyny gysga möhletdi. Zaýysyz ýygnap döwlet harmanyna tapşyrmak boýunça öňde duran möhüm we gaýry goýulmasy wezipler giňden aral maslahatlaşyldy. Şu jogapkärlik mewsum döwründe ýygym tehnikasynyň hasyly kabul ediş merkezlerine daşaýan awtologlaryň işini täqiq we sazlaşykly guramak dogrusyny işçiň pikir açyldy. Soňra hormatly ýaşullar Mary welaty taryhy we ülkän öwreniş muzeýine gedilen jedip, bu ýerdäki taryhy gymmatlyklar bilen ýakynan tanyş boldular. Galla orugynyň başlanmagy münasibetli geçirilýän dabara gatnaşan bagtyar raýatlar Murga we Trawynyň Watan daýhan birleşiginiň gallaly meýdanlaryna geldiler. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Mehriwan we rahim şefaatülen edid Allahym berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne güneşli diýarymyzyň bereketli ene topragymyzdan bol hasyl almaklary üçin döwletimiz tarapyndan owa zähmetkeş daýhanlarymyza ähli zerur şertleri döredip kuwwatly tehnikalar alyp berýän şeýle mehriwan halkymyzyň bagtyar bol elýän durmuşda ýaşamaklary üçin giýje günü alad edýän hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň zany sag, başy dik ömrü uzak, iýlürt umumy adamzat bähwetli alyp barýan tutumly işleri elmedama rawat bolsun. Edid Allahym Türkmenistan beýtaraplygyň mekan diýilip yglan edilen ýylynyň bu bayram aýynyň any gününe haza arkadagymyzyň galla oragyna beren ak patasynyň ruhlanyp galla oragyna giýirsen Mary welaýatymyzyň zähmet söýür halal zähmetiniň nurundan döwlet tapýan edermen gallasy daýhanlarymyzyň galla orak mewsimi gutly mübarek bolsun. Edid Allahym milli liderimiziň baş bolmagyna merdana daýhanlarymyzyň keramatly ene ýerden ahlas bilen ýetişdiren döwletimiziň baýlygy, halkymyzyň ırsgaly, nygmatymyzyň başy bolan ak buğdoýymyzyň bereketi bol bolsun. Merdana daýhanlarymyzyň köp zähmet siňdirip ýetişdiren taçagymyzyň bereketi bolan ak buğdoýymyzyň çal tem ýetkesi diýnap watan harmanyna tapşyrmaklygy Allah Taalanyň özi ähli baba daýhanlarymyza meýesser eýlesin. Goý dünýä dursun, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ähli halkymyzy bir başa jemläp bilen sepkitler alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun, merdana halkymyzyň dowamaty dursun. Goý dünýä dursun, türkmen halkymyz dursun. Amin ya rabbil alamin. Allahu ekber. Bu ýerde beýleki dabara gatnaşýanlarym ýaşulyň görellisine ýerdiler. Şu gowun joşturjy dabaraly portretlarda kuwatly, ýokary öňürjülükli daşary ýurdaýany kampanýalary, gözetmeçeli udalyp gidýän altyn sew buğdoýly meýdanyny herekete ýerdirip, welatda şu ýylyň galla urugyny başlandy. Şu ýyl Mary welatynyň edermen hasyl satlary 170.000 hektar meýdany buğdoýyň biziň toprak we howa şertlerimizde ýokary hasyl berýän keselleri durnukly, ýerli, ýolutyn 1, ýolutyn 3 hemde beýleki görnüşlerini ekip bereketli hasyl kemaly getirdiler. Olar şu ýyl watan harmanyna 345.000 tonna ýokary heli buğdoý hasylyny goşmagy aýdyň maksady edilýär. Welat häkimliginiň galla orogy döwrüçini düzen iş meýilnamasyna laýyklykda şu mewsumda galla orogyny daşary ýurtlaryň kämil tehnologiýaly dene kampanýalarynyň 500-den gowragy giýje ünlüden bökdünçli işediler. Şolaryň belli bir bölegi hormatly prezidentimiň welatyň gallaçylaryna Jonzir hemde klass kampanýalarynyň galla orogynyň öň ýanyna satyn alyp beren täze dene oruj kampanýalardyr. Bu mexanizmlar welatyň galla meýdanlaryna ýetişdirilen bol hasyly ören gysga möhletdi. Zaýsyz ýygnamaklyga şert döredýär. Welatda günnelik ýygylýan hasyl elevatorlaryň, ammarlaryň 45-ni bökdünçsiz kabul ediler. Dabranyň geçýän ýerine ýokary öňürjülükli kampanýalaryň, kuwatly döwrewap ýük awtologlarynyň, sürüm traktorlarynyň gözetmeçeli uzap gidýän hatarlary hemmeleriň begenç buýsunjyny artdyrdy. Galla urugyny başlanmak münasibetli geçirilen dabarada Mary welaýat polisiýa müdürliginiň, polisiýanyň ýol gödäwçiligi hemde ýangyn howpsuzlygy bölümleriniň işgärleri, galla urugyna gatnaşan mehanizatorlary, sürüjüleri galla urugda urundy. Ýol hereketiniň kadalaryny, ýangyn howpsuzlygyny berja etmeň düzgünleri bilen giňden tanıştyrdylar.
Çünki gally orow döwründe mehanizatorlar hemde meýdanlardan ýygnalýan hasaldaşmakda ulalýan avtolog ferişçileriniň sürüjüleri tarapyndan olara bildirilýän talaplaryň dogry we dogry berja edilmegi gyzgalaňly ýygym döwrüne aýratyn möhüm ähmiýete eýdir. Dabrany geçýän ýerine ýagnylan durly görnüşli sergiler dabra gatnaşýanlaryň ünsüni özüne çekdi. Hatar tutup oturan agoýlaryň daşda uruwyndaky sergilerde seneçilik işlerim, daýhançylyk gurallary, şaýsepler, muzey gymmatlyklar görkezildi. Owa hojalyk we azyk önümleriniň bereketli toprağymyzda ösdirilip ýetişdirilýän göw önümleriň baý fergisini çäre gatnaşýanlar höwes bilen sinadiler. Bowday orawyna başlanmagyna başlanan dabarada welaýatyň medeniýet synodu saatlarynyň ýürüýti taýýarlanýyşyna giň orun berildi. Artistleriň gallaçy dehanyň pek wekmetine başlanan teatrlaşdyrylan çykyşy, aýdym saat toporlarynyň ýerine ýetiren aýdymlary bugünkü bayramçylyk gatnaşanlara şadlyk paýlady. Aýdymlarda bagtyýarlyk zamanamyz, bereketli toprağymyzdan dürönürýän daýhanlarymyzyň pek wekmeti, mukaddes çörek, gahrman arkadamyzyň dünýä ähmiýetli başlangyçlary, alyp barýan il halk, döwlet bekwetli rowaji işleri wasp edildi. Tez wagtdan guşgurtok ak buğday hasylynyň dolan kombaýnlaryň buğdaýy döwrwap ýük awtologlaryny goýup başlamaklary dabaranyň şadlykly pursatlary boldy. Şu ýerde täze galla hasyly ýüklenlen awtologlar kerwany gurap ýola düşdiler. Kerwanyň ýoly beýik ipek ýolunyň çatyryna ýerleşen gadymy merwiň üstünden düşdi. Olar ýoly dowam etmek bilen gadymy merwiň biziň güllerimiz çeýle saklanyp galan gymmatly taryhy we baý arhitektura ýadygärliklerini höwesine sinadiler. Olar halkymyzyň gymmatly geçmiş mirasyna belen sarpy goýup, onuň şan şöhratyny dünýä ýüzüne giňden ýaýýan hormatly prezident bolan hoşallyk sözlerini aýtdylar. Üstüne buğday hasyly ýüklenen awtologlar kerwani bagtyýarlyk zamanamyzda gurulan döwrwap köprüleriň, ýollaryň üstünden geçip margalla kabul ediş kärhanasyna geldi. Täze hasylyň ilkinji tonalaryny harmana alyp gelen awtologlar kerwani bu ýerde uly dabara şadlyk şowkuny bilen garşy aldy. Kärhana suýly ýetişdirilen buğday hasylynyň ilkinji tonalary dabara bilen tapşyryldy. Dabaranyň hormatly mehmanlary bolan ýaşular bereketli toprağymyzda öndürilýän buğdaýdan taýýarlanýan azyk önümler bilen tanışmak üçin Türkmengaly etrafyndaky un we unaş öndürýän kärhanasyna baryp gördüler. Ýergelen aýtsak welaýatyň medeniýet synodu işgärleri oraň ilkinji günden galla meýdanlaryny özleriniň hakyky iş ýerlerine urdular. Olar özlerini taýýarlayan aýdym saly çykyşlary bilen günörtän ary kesmän çykan kärenişlerdir kampanýaçylary medeni hyzmat gurap, olary ýygmyň depgini hasam artdyrmagy ruhlandyrýarlar. Welaýatda galladan moşan ýerler badawat arasylanyp, ýokary hile sürilip, gök, bakçy we beýleki aralyk ekinler ekmeklige bir kemse taýýar edilýär. Bu işlerde gahrman arkadamyzyň dünýäniň ösen döwletlerinden satyn alyp beren kuwatly we ýokary önürçilikli sürüm traktorlar işledilýär. Ýygnalýan buğday pahalynyň mallary gyş üçin ähtiýaçlyk ot taýýarlandy. Welaýatda galla hasylynyň ýygymynyň ilkinji günden kärenişler ýereýler bilen önürün önüm üçin hasaplaşyk işleri ýola goýuldy. Harmanyňyza bereket. Mar welaýatynyň edermen gallaçylary. Men Mar welaýatynyň wekilleri etrafynyň täze durmuş geňeşliginiň ýaşaýjysy Şeko Kakadyrdy. Anhar şuň Mar welaýatynyň ýyltyly ýaşullary, gallaçy kärenneçileri, agronomlary, hünärmenleri, welaýat etraf ýoldaşlary bolup Bagdaýhan ýar boltun Dawud Peygamber himayetkar boltun diýip galla orawyna uly urufetliklen girişýär. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň halk hojalygynyň ähli urunlaryny bir hatarda owa hojalygyny ýetirmekde hem uly üns berýär. Türkmenistanyň halk maslahatynyň birinji meclisinde owa hojalygyny hasy ösürmek barada gowy kararlar kabul edildi. Gahrman arkadamyz ýylyň-ýylyna dünýäniň iň kämil kuwatly tehnikalaryny we enjamlaryny alyp berýär. Gallaçy kärenneçilerimiz suw bilen dökünden bökdünçsiz üpçün edilýär. Iň esas zatlaryň biri hem kärenneçilerimiň tawşyran önümleri üçin hasaplaşyklar günüýerin geçirilýär. Hormatly prezidentimiz Bagdaýhanlarymyza buğdaýdan boşan ýerlere gök bakçy ekinlerini ekmekligi maslahat berýär. Şolaryň ählisi kärenneçilerimiň bol hasyl öndürmäge bolan isleglerini barha artdyrýar. Döredilýän şeýle ajaýyp şertlerden ýerlikli peýdalanyp gallaçy kärenneçilerimiz şu ýyl Guşgurtok ak buğdaýyň bol hasylyny ösürip ýetişdirdiler. Gallaçy kärenneçilerimiz, kombaýnçylarymyz, hünärmenlerimiz arasda halal derejelikli zähmet çekip ýetişdirgen hasyly gyýyska möhletde bir dänesini hem riýayet bilen ýygnap döwlet tarmanyna tawşyrarlar. Welaýatymyzyň şertnamalaryny, borçnamalaryna awra bilen hötte gelerler. Hormatly prezidentimiz diňe owa hojalygyny ösürmek bilen çäklenmän eýsem owa ýylatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmakla hem ýygydaryny uly alad edýär.
Bağdayhanlarımıza arasda halal zähmet çekmäge, önümleri bol öndürmäge, halal girdejinler gadanlagy, bagtyar eşretli durmuşda sözlerini görüp yaşamağa dörediyen şeritler için Kahraman arkadaşımla müngmertebe alkışlar aýdýarys. Hormatly prezidentimizin jany sag ömür uzak mertebesi bilen il yurt umumy adamzat bähwetli işleri hemişe rawat bolsun. Çäjiňize bereket kahraman arkadaşymyz. Çäjiňize bereket hormatly gallaçylar. Şuun, owa huzur toplumyny daşky urşaw gorumyň bütün dünýä güni münasibetli Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda daşky urşaw gorumak we ekologiýa awadançylygyny üçin etmek boýunça döwlet siýasaty ýetilen sepkitler we wezipler atly ilmi amaly maslahat geçirildi. Maslahatda edilen çykyşlarda Türkmenistanyň hormatly prezidentimiň ýol başçylygyny ýurdumyzyň ekologiýa awadançylygyny üçin etmek boýunça alınıp barlayan köp taraply işler hemme taraplaryň beýan edildi. Maslahatda video argatnaşyk arkaly bir näçe daşary ýurtly hyzmatdaşlar matnaşdylar. Bu ýere ýygnananlar hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň daşky urşaw gorumak podugynyň äkli işgärlerini iweren gutdugyny, ol ruh bilentlik bilen dinlediler. Maslahatda gatnaşyklaryň belleşleri ýaly häzirki döwürde Türkmenistanyň milli tatlymalar üstünlükli durmuşy geçirilýär. Häzirki döwürde Türkmenistanyň ykdysady ösüşiniň möhüm şerti bolup durýanyny barda aýdyldy. Munyň öňe halk hojalygyny tebigy serişçilerden peýdalanmaň täze uğurlaryny geçirmek üçin amatly şert emele getirýär. Maslahatyň dowamyny Türkmenistanyň halkara guramalar bilen netijeli gatnaşyklaryň esasy uğurlary boýunça çykyşlar dinlenildi. Bilelikdäki maksatnamalaryň we taslamalaryň hususan suwda netijeli peýdalanmak, energiýa netijeligi, çölleşme we ýerleriň zaýalanmagyna garşy görüş, howanyň üýtgemegine uýgurlaşmak, owa we suw hojalygynyň mümkinçiliklerini artdyrmak, şäherleriň durnukly ösüşi wagtda gatnaşyklar barda aýdyldy. Türkmen Owa Hojalyk Universitetiňde ýurdumyzda ekologiýa awadançylygyny üçin etmekde bilim we ilim ulgamynyň ähmiýeti. Şeýle Daşow şäherindäki Türkmen Owa Hojalyk institutyny Aralyaka sewtiniň ekologiýa ýagdaýyny gowlandyrmaň meselleri ady bilen mowduklaryň maslahatlar geçirildi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda daşky urşaw gorumak we ekologiýa awadançylygyny üçin etmek boýunça döwlet siýasaty, ýetilen sepkitler we wezipler atly ilmi amaly maslahatyny atnaşdylar. Hormatly prezidentimiň adyny hoşallyk ýüzlenmesini kabul etdiler. Ýurdumyzyň tebigaty goraýyş ulgamynda ýeten derejesi bardy giňden görüň berýän sergi Owa Hojalyk toplumynyň binasyna ýaglanyrly. Ýurdumyzda amal aşyrylýan ägirdüli durmuş ykdysady maksatnamalaryň we mehriban watanymyzyň gülläp ösmeginiň we durnukly üçin bähwedine gönükdirilen ekologiýa taslamalarynyň başyny başlaýjy hormatly prezidentimiň kitaplary fergide möhüm orny ýeledi. Bu fergi milli parlamentiň deputatlarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň daşky urşaw boýunça maksatnamasynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň senagat ösüşi boýunça guramasynyň, Merkezi Aziýanyň sewitlen ekologik meseleleri boýunça merkezi, Germaniýanyň halkara hyzmatdaşlyk boýunça jemgyýetiniň sewitlen maksatnamasy ýaly, iri halkara we sewitlen guramalaryň wekillerini, merdana serkeçilerimize ulu gyzyklanma döretdi. Döwletimiziň ekologiýa siýasatynyň baş maksady raýatlarymyzyň durmuşy üçin amatly daşky urşaw üçin etmekden, tebigy serişçileri rejeli peýdalanmakdan, tebigaty geljek nesiller üçin baýlaşdyrmakdan we saklamakdan, bu urda sewitary hemde halkara hyzmatdaşlygyny ýol goýmakdan ibaratdyr. Şanly fenomenasiýetli çärelere Ahyl welaýetinde de giň gerim berli. Balkyn welaýet häkimliginiň, welaýet daşky urşaw gorumak müdirliginiň, ýaşlar uramasynyň welaýet geňeşiniň, Agrar partiýasynyň welaýet komitetynyň hemem tebigaty gorumak jemgyýetiniň welaýet bölüminiň guramaklaryna geçirilen maslahatam ýokary işçiňlige wetsenni. Daşky urşaw gorumagyň bütün dünýä güni münasibetli dabara Daşowut welaýet şäher häkimlikleriniň, demokratik agrar partiýalaryň, welaýet şäher komitetleriniň, Daşowut welaýet daşky urşaw gorumak müdirliginiň, Daşowut welaýetiniň tebigaty gorumak meselelerini degişli edara kärhanalarynyň, hemem welaýet medeniýet müdirliginiň guramaklaryna geçirildi. Daşky urşaw gorumagyň bütün dünýä güni münasibetli Lewap welaýet häkimliginiň degişli müdirlikleriň, Türkmenawat Agrosenat ortak narok mektebi tarapyndan giň gerimli çäreler geçirildi. Daşky urşaw gorumagyň bütün dünýä güni münasibetli gurulýan bayramçylyk dawaralary Mary welaýetinde de ýokary guramaçylyk derejesine geçirildi. Mary welaýet häkimliginiň guramagyna geçirilen çäreler hem ýakymly pursatlara baý boldy. Şuun, Türkmenistanyň Daşary işler ministri Meredowyň Sankt-Peterburg şäheriniň hökümetiniň agdaty Daşary ara gatnaşyklar komitetining başlygy Grigoriew bilen onlaýn gepleşikler geçirildi. Duşuwa Türkmen tarapyndan Türkmenistanyň senagat we guruluş önümçiligi ministri Berdimuhammedow matnaşdy. Söhbetleşүүň barşynda taraplar iki taraplaryň Türkmen-Rus hyzmatdaşlygynyň meselelerini hemde ýurdumyzyň Russiýa Federatsiýasynyň sewitleri bilen işin häsiýeti eýe bolan özara hereketlerini ara alyp maslahatlaşdylar.
Ma'lum bolýaly Türkmenistanyň Senagat we Gurulşy Bölümçiligi ministri Berdimuhammedowyň şu ýylyň fevralyna Sankt-Peterburg şäherine bolan iş saparynyň dowamyny Türkmen wekiliýeti Fewtiň Senagat karhanalarynyň we gurulşy kampaniýalarynyň bir näçediniň işi bilen tanış boldy. Hemde iki taraplaryň resmnamalaryň ensemedine gol çekildi. Duşun barşynda taraplar ulo gurulşyk we gurulşy bölümçiligi ulgamyny hyzmatdaşlygyň işleňleşdirilmegi boýunça takyk hereketleri ketgitlediler. Dünya derejetindäki selsiremli ýagdaýlar bilen baglylykda söhbetdeşler pandemiýa garşysyna görüşmekde halkara hyzmatdaşlygyň işleňleşdirilmeginiň zerurdygyny ýetdiler. Bu orada Türkmenistanyň prezidentiniň almy diplomatiýanyň netijeli gurallarynyň hemme taraplaryň ilerledilmegi ornuny Alim Lukmanlyň geňeşiniň döredilmegi baradaky başlangyjynyň aýratyn ähmiýeti bellenip geçildi. Şeýlede Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine sanly video aratnaşy ulgam arkaly Türkmenistan bilen Fransiýa Respublikasynyň Daşary işler ministrlikleriniň arasyndaky geňeşmeliň 4-nji tapgyr geçirildi. Gepleşikleň barşynda taraplar COVID-19 bilen bagly alınıp barylýan çäreler boýunça pikir alşdylar. Soňra iki ýurduň arasyndaky syýasy, diplomatik we sowda ykdysady hyzmatdaşlygyň wajyp meseleleri aral maslahatlaşyldy. Şeýlede Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine halkara guramalar bilen işleň hyzmatdaşlygyň netijesinde milli derejede kabul edilen Türkmenistanyň ýeti ýokunuş keseli garşy taýýarlygyny we defin çäreleriň görülmegini üpçün etmegi meýilnamatynyň durmuşa geçirilmegi boýunça briefing geçirildi. Çäre online görünüşinde Daşary ýurt köpçülikleriniň habar beriş serwisleriniň wekilleri gatnaşdylar. Türkmenistanyň ýeti ýokunuş keseli garşy taýýarlygyny we defin çäreleriň görülmegini üpçün etmegi meýilnamatynyň durmuşa geçirilmegi boýunça ýurdumyzda alınıp barylýan işler bilen tanışdyryldy. Türkmenistanyň koronawirusyň täze görünüşiniň pandemiýetine garşy bilelikde görüş alyp barmakda halkara hyzmatdaşlygynyň aýratyn ähmiýeti eýe bolup durýanyny aýratyn bellendi. Çärede bütün dünýä sağlygy goraýyş guramaty tarapyndan öňe sürülen COVID-19 garşy tehnologiýalaryň ygtyýarlyk platformasynyň döredilmegine üns çekildi. Türkmenistanyň bu platforma goşulýanlygy resmi taýdan ma'lum edildi. Bu meýilleň Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan Alim Lukmanlyň halkara geňeşiniň döredilmegi bilen birlikde ilmi diplomatiýanyň netijeli gurallarynyň ilerledilmegi barada öňe süren oňyn başlangyçlary bilen saatlaşyk utgaşanygam aýratyn bellendi. Briefingde halkara guramalarının wekilleri, ilçiler çykyş etmek bilen Türkmenistan tarapyndan ýeti ýokunuş keselleriniň öňüniň alınmagy boýunça alınıp barylýan hereketlere, şoň ýalym Türkmen tarapynyň pandemiýaga garşy görüş babatyny halkara meýdançalaryna öňe sürilýän we bu orda raýdaşlygyň potalandyrylmagyna gönükdirilen bilelikdäki meýilnamalaryň, maksatnamalaryň we gurallaryň durmuşa geçirilmegine ıgrarlygyna ýokary baha berdiler. Hormatandyrny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 5-nji iýunda saat 20-den 6-njy iýunda saat 20-nji boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kulmatardan tiýli sekundy 9-14 metr, käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal üfer howa gijetine 17-22 gradus, gündüzine 29-34 gradus. Genelki taraplaryna bolsa 23-28 gradus maýl bolar. Ahir welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kulmatardan tiýli sekundy 9-14 metr, käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal üfer howa gijetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus, gün orta gün orta taraplarına olsa 41 gradus çeli ısı bolar. Mara welaýatyny azken bulut howa bolup, Demirada kulmatardan tiýli sekundy 9-14 metr ýetýän şemal üfer howa gijetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus ısı bolar. Lewap welaýatyny azken bulut howa bolup, Demirada kulmatardan tiýli sekundy 9-14 metr, käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal üfer howa gijetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus ısı bolar. Daşod welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kulmatardan tiýli sekundy 9-14 metr ýetýän şemal üfer howa gijetine 21-26 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ısı bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulut howa bolup, Demirada kulmatardan tiýli sekundy 10-12 metr ýetýän şemal üfer howa gijetine 23-25 gradus maýl, gündüzine 35-37 gradus ısı bolar. Şeýlede ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 6-syna magnit hadisatynyň durnukly ýagdaýda saklanmany arşylýar.
Mehribanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýalyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tüşeretdenýär. Ähli şoň ödünne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýan edilýär.